Bu aý müwäsät aýydyr. Dogan dogana malyňdan kömek etmek aýydyr. Goç ýigit mal tapsa himmeti artar, namart peýda tapsar göňlün dar eýlär diýýär Magtymguly işan. Goç ýigit mal tapsa himmeti artar, namart peýda tapsa göňlün dar eýlär. Merd oglan puljazy artyberse, döwregini gözlär we Garyp-gasar kim bakam, Selällijigini bir berasam, Agzaçaryny berasam, Bir kömek bolasa diýip, Merd adamlaň işidir. Allaň söýen bendeleridir. Namart peýda tapsa göňlün dar eýlär. Beter gowy aýtýa-ha Magtymguly işan-da. Namart adam bir puljaz eline düşase, ýüregi darygyp, Bä, bu oglumy men jaý saljak bolýandyryn, men bir maşynjyk aljak bolupbän, aý bir tükanjygym bir tökedeýin, aý şu öýümi bir tamam edeýin, aý öýümiň bir halçajyk aljakdym, aý bir perdejik aljakdym diýip, ýüregi gysyp, zat hiç kime dadyryp bilmez diýipdir.